Esselamu aleyküm ekraniyleşler. Size dünyadaki ekli qowlukları arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň taýatynda Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna siziň her biriňizde jan saglyk, uzak ömür maşgalaňyzda awadançylyk, işiňizde rowaçlyk arzu edýäs. Näme ekraniyleşler şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz gel wagtym biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň nowat aksana başlaýar. Gel wagtym biz bugün aýdym-aýdaly, aydym bilen aylanaly dünýä biz. Bizi dinläp biraz dyňjyn alsynlar, öňküsünden gözel bolsun dünýämiz. Mehmanlar, biziň gepleşigimiziň şu gedekki mihmanlary, ine bir näçe halipa aýdymçylar bizde mihmançylykda olaryny, bir halipa aýdymçymyz Juma Muhammed Akkaýew, şeýle de halipa aýdymçymyz Guwanç Goçgarov. Şeýledine bir halipa sadandamyz akordeonda Türkmenistanyň atganan artisti Hojagly Şarif. Şeýledine ýaş dekinli depçimiz Guwanç Ahmedow. Hormatly halipalar, siz gepleşigimiziň şu gedekki sanda hoş gördük. Ine halipalar hemmemiziň bilişimizde ýaly hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen bir gün saýyn gülläp ösýän diýarymyzda aýdyma, sada, medeniýete, sungaty, döredijiligi bir aýratyn uly üns berilýär. Söhbetleşigimiziň ilk başyny şular dogrusundan başlaly. Juma Muhammed Aliýew. Şeýle Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna elbetde täze bir güýç bilen, täze bir depin bilen bir medeniýet adamlary, sungat adamlary, bagyşly adamlary gaty bir çylmar edip ýylyň başyndan aýdym başladyk. Hormatly prezidentimizden bir uly mümkinçilikler berýär. Buna ýaşlara mälerine şu aýdyma, sada, sungaty gaty bir uly üns berýärler. Türkmeniň medeniýeti, Türkmeniň sungaty gaty bir häzir biýik derejelere ýetdi. Görüşme ýaly her bir bayramçylyklara biz özümiz bir täze aýdym sadalar bilen gelýärler. Sebebi bir halk bir toý edenne, bayramçylyk edenne dinleýijilerimiz bizden bir gaty bir uly arzuwlary bilen garaşýarlarda. Indi täze bayramçylykda näme aýdym-aýdarka bu halipalar näme aýdym getirirkä diýen pikir bilen. Şoň üçin buna özümiz bir sadanlar bilen bileleşip bir täze aýdymdan üstünni işleýärler. Ne bir ir döwürden gelýän aýdymlar mara. Halk aýdym bolup giden aýdymlar bar. Nere özümiz şol aýdymlary tarda da ýerine ýetirýär. Halipamyz Öwel Tekaýew buluda gardy menni magtym bolup Pragaňyň sözlerine bir aýdym ýerine ýetirenler. Tar, akordeon dep bilen. Üçlükde. Şol aýdymy birini estrada tertibine geçirip işledik-de. Näme? O zaman Guwanç bar, ýene de bir näçe oglanyň kömegi bilen şol aýdymy işledik. Şonu tomoşaçylara ýetirýärler. Bolýa başlygyna. Aşk yüreğimde kaynap yandırdı derdi beni. Tütünüm bağda verip buluda kardı beni. Bilek bileğim toğlap sarkını sardı beni. Hırıydar gözü birlep kim gelip gördü beni. Hicran yağmur yağıp pamtile verdi beni. Hicran yağmur yağıp pamtile verdi beni. Pamtile bürlen gidip aşkül közüne barıp hayalım fikre dolup aklımı yer aparıp ol hayrat meydanında men hayran kaldım arıp aşk hicran çekavan hicran yüreğimi yarıp elime destan edip aftaba serdi beni elime destan edip aftaba serdi beni.
ne can var, ne kuvat kalı tende. Ne hastayım, ne bimar, ne ordayım, ne dinde. Gam kuşum eylep gökten zemin sarı inenler. Gelip elimden tutup havalı verdi beni. Gelip elimden tutup havalı verdi beni. Bırakmalı duşalım gam kuşum etti öldürdü. Bu işin seriştesin aşk kokuda bilirdi. Bu halar ekme gelip elim tutup kalırdı. Cemal bir cilve verip içim şoka dolurdu. Söylemeyin neyleyin yaralar yardım beni. Söylemeyin neyleyin yaralar yardım beni. Maltumuli birliğim yar cemal kul etti. Usalım idinlerip müntülli bilbil etti. Ayrılık oldu sallayıp pırak turdu yel etti. Aşk çekti zamanasın yakıp örtep kül etti. Hicran ileğin elep yeli soğurdu beni. Hicran ileğin elep yeli soğurdu beni. Ayrılık oldu sallayıp pırak turdu yel etti. Aşk çekti zamanasın yakıp örtep kül etti. Hicran ileğin elep yeli soğurdu beni. Söylemeyin neyleyin yaranlar yardım beni. Yaranlar yardım beni. Şuman Muhammed Talipa. Ne doğrudanım yan kayıtşın yani dine üçlük fadır rolundaydanın bir başka onun yanında bir Dövrova fadır rol, klaviş fadır rol koşuyan bunun içinde bir neçe fadır rollarının sesi var da Goncağa doğru değil mi? Onun ne şu vaxt aydıp berdin o doğrudanım bir yakın oldu ne mi? Şunyalı aydımlan köprek işlep, ön kaydılan aydımlarım köprek işlep halkımı da yığı-yığıdan yetirip durmağı da tüysürökten arzu ediyat. Inni Goncağa, siz ne bizim gepleşimde öňün bir neçe tanına gatnaşdyňyz da özüňiz bir gowy Türkmen halk aydymlary bilen, estrada aydymlary bilen bir ýakymly sesiňiz bilen siňe bir ýürek guýsançlygyňyzy ileşlemede ýetirdik. Şeýle de siziň aýtmaňyza ileşlemede aýdym ýetirdik. Hormatly arkadaşymyz Mehriban prezidentimiz şu 2019-njy ýyly Türkmenistan ruwaşlygyň watan diýip eglan etdi. Täze aydymlary işläp özümizi dogrudan täze bir duyuşumyzdan özümizden başgaça. Juma Muhammed Halipa ýa dogry berlekeşdi. Ýer döwürler aydym hakikaten üçlükte yerine getirildi. Halipa bağışlarına Özgel-Tekayef, Anwar Attanov, başka da köp bağışlar Mehmet Şarif dedi ya, başka da şunlar köp halipa bağışlar biz yaş vaatımızı dinledik. Şol aydınları yaş vaatımızı öğrenip şu aydınları şu estrada görünüşünde yine üstünde de canlı akordeon saz vuralı ya tar dedi ya başkaca deprek ya klarnet saz vuralan koşan şu oğdanlaşıp var da önkü aydımlar. Näçe saz gurallarını köp koşduğunça şol aydym has oğdan bolýar da. Şonu aýtjak häzirim näme şu önkü ýerde orka aydan aydınlar bizim şu wata çelem geçirkeles yani bunun täzeden halipada bellekeşdi şunun ýa-ki estrada görünüşinde şunu nesip bolsa ýerine ýetip berer. Haýt aýdyp bererdiň Gonca. Häzir men Anwar Halipaň aydan aydınlarynyň gözel diýen aydym ýerine ýetirip bereň.
nitan seni yayladım öyle. Yeşildi zamanım pağır pağır dey. Aydım nitan seni yayladım öyle. Düştü yerin külli keteri. Çektim ben uğrumda aşkım keteri. Ey bir sapırgan adam bir cüye perine. Gözlerim durkina koymadım böyle. Bir sapırgan adam bir cüye perine. Gözlerim durkina koymadım böyle. Ay belki onun var hayali. Bütün kaydım yan hayali. Yerine çizeydim de bana hayali. Allah'ım şaşırı yayladım böyle. Yerine çizeydim de bana hayali. Allah'ım şaşırı yayladım böyle. Diyetim tapman hiç seni yolanay. Tapmacık yaldım seni dolanay. Ahırın sayla tuttum başa yolanay. Sevdim ben seni sevmedim böyle. Ahırın sayla tuttum başa yolanı. Sevdim ben seni sevmedim böyle. Sevdim ben seni sevmedim böyle. Köp sağ olun. Kuvanç Halipa. Ne şu vaxt anne verdi Halipa'nın aydan aydımını şu vaxt qow yerine getirip berdiniz. Yani şulaydım şu vaxt bir ürc edip şeyle bir aydiyalar da uman şu halk aydımın derecesine vardı da şulaydım. Bir bolmasa şu bir belli kompozitorlamydın döreden aydımı belli Halipa aydımçılamydın döreden aydımı doğru değil mi? Şunu halk aydımı yani kabul edip iyileşlemedi şunu dinleye de yani şunu yani aydımların bir sany köp bolsun köprek işlep şey iyileşlemede yetirip turun da. Sağ olun. Nijman Muhammed Halipa yeni bir söhbetleşigimiz bilen dowam edelerine. Siz bizden gepleşigimizde öň bir näçe gatnaşdyňyz. Her ýerde hem şu üçlük fadur rolunda, tar fadur rolunda, akordeon diýip fadur rolunda bir gelip iyileşlemede gydakly gurunlar berýäňizde. Şu gedekine bir 3 tane tar da getiripsiňiz de. Bir özüm her sen bir üýtgeşik, biri nagyşly, biri kiçirek, bir eliňizdäki tar, bir şeýle bir hiç nagyşy da ýok şeýle. Şulaň bir ara tapawdy nämeden bir iyileşlemede bir düşündirip aýyp berdiňiz de. Tar sağlık rolu arada Şevket Aslan bir katı bir Aňardan gelýän sağlık rolu abi. Tamam. İyi döwürden gelýän gadym sağlık rolundan birisi. Şu tar sağlık rolunun bir käbir aýratyndyklaryny men aýdyp geçedim belýär. Ýaşa olanlara hem häzirine tar sağlyk roluny aýdym aýtmak üçin, öwrenmek üçin gelýän olanlar bar da. Tamam. Şulara men özümiň berýän maslahatym bar. Şu tar diýilýän sağlyk rolu çalmak beýleki sağlyk rollardan kynrak. Çyrysarmyrak yerler bar da şoň. Ýaşa olanlara men bir maslahat berýän. Tar sağlyk rolunu çaljak bolsaňyz ilki başga bir sağlyk rolundan başlaň diýen. Tar sağlyk rolundan başlap çalmak gat kyn iş ýa-da.
Hem özüm ben şunu mandalina diýilen saz gurul çal guradım da. Awa. Ondan soň dutaran çallym, beýlekki kirsli saz gurullarym çallym. Şu gören zadım çaljak bolýardym da var. 10-12 ýaşlarymda men tar saz gurulundan elim alyp çal guradım da. Näşol ýaňy diýdiňiz, terhileki tar saz gurullary bar bärde diýdiňiz. Awa. Näşol her gaýtanyň bir özüniň bir taryhy bar diýdiňem ýalysmýasa. Näşu kiçirek saz gurulu bar, tar saz gurulu. Awa. Şu kiçiliginiň sebäbi men şunu ýaş kam çallym da. 10-12 ýaşymda kam çallym men şunu. Awa. Onuň buňam bir özüniň taryhy bar da. Şu tar saz gurulunyň ýanky şu tar çalmagymyň sebäbi bar. Men bir agam bar da. Şol aydyma taýda gatygowy ünsüýär. İr döwürde men şol mandalina, dutar, gitara diýip beýlek şular ýaly gurullar çalyp berenmi görýär da. Onuň ir döwür bir dogonluk Azerbaýjan dogonlamada gezmäne gidenne şo taýdan şunu alyp geldi. Ýürükde sowat ýok. Hawa, ýürükde sowat diýip alyp geldi. Dedim şu diýdi bir aňyrda diýdi bir Azerbaýjanlarda dogonlamada bolsa tar çaldylar bolýan diýdi men gaty haladym diýdi çalşylaryny diýdi. Şoň owazyny haladym diýdi. Şoňa diýdi gaty uly ünsüýärde diýdi. Gaty gowy edip öwreniň diýdi. Onuň men onu boyun aldym. Bolýar diýdim men şunu öwrenir. Onuň şeýdibemni şu sebäp boldy da. Şol agamyň getiren tar saz guruly, şu saz guruluň şu wagda sen çalynyp berilmegine sebäp boldy. Onuň ýene-de bir saz gurulunyň ýanky diýdim ya, biraz kynçylyklary bar çalmak üçin diýenim. Bu özüniň aýratynlygy bar. Dutar saz guruly biziň milli saz gurulymyz da. Awa. Dutar saz guruly iki bölekden bar hatda. Bu kädi tarapy hem-de sapy. Awa. Tar saz guruly üç bölekden bar. Kädi, sapy hem bir gulagynyň yerleşen ýerindäki bölegi. Umuman tar saz guruly hemme zady diýenýäli agaçdan ýasalan. Bir şol kirslerini götürjiler bar, kirsi götürip duran bölegi. Şol süňkden. Galan natlarynyň hemmesi agaçdan ýasalan. Hem näýil agaçdan ýasalan? Bir durly agaçlardan ýasalýar tar saz guruly. Bize Türkmenistanyna esasan tarlar tuğ ağacından yasalýar da. Dutarım tuğ ağacından yasalan. Awa. Awa. Ondan näşe kiçi diýen tar gurulmaz, kiçi tarmaz bar, şol tutdan yasalan şol. Ama 50 ýyl, 60 ýyl ýaşan şol. Ondan ne bir tar saz guruly dağdan ağacı diýilýär. Awa. Dağdan gelen ağaç da in gat ağaçlaryň birini. Şoň bir ünsüýärseňiz şu ýüdüniň nagyşlary bar. Şoň ýüdüniň nagyşlary bir ýyl üýtdeşikdir, öýden bir ýyl bir ýalpylap öwüşüne atyp durandyr. Şol dağdan ağacı. Näme üçin dağdan ağacından ýasalýar sebäbi? Dağdan ağacı bir in gat ağaçlaryň biri. O man tar saz guruly, taram tutdan ýasalmagynyň bir sebäbi tut bir gaty bir merdem ağaç, sagad ağaç, sagdan ağaçdan. Çiğlige çydamlygy bolsa, şol ağaçdan ýasalan saz guruluň şoň ýaly owadan tesem şoň ýaly bolýar da. Doğru, Ahmet Talip onun üçin eğer tuğ ağacından ýasalda, dağdan ağacından ýa bolmasa hoz ağacından ýasalýar, şolonyň sesinde tapawut bolýar, haýsynyň sesi hasýeti, haýsynyň sesi ýumşagrak, haýsynyň sesi aýdym aýtmaga, haýsynyň saz çalmaga amatly bolýar şoň ýaly tapawutlary. Gatul tapawut bar. Näşol dutar çalýaňa da. Şol dutarlaryň hemmeti meňdeşerekdir bolýan, şol hersini alsaň hersiniň özüniň owazy bar. Özüniň owazy bar. Hersiniň bir öz şirinligi bar. Käbir dutary sözüň zamanynda bir aýdym aýtmak üçin gowy bolýar, bir pöňür dep duran. Käbir dutar inçeden şirin saz çalmak üçin gowy bolýar da. Şol aýdym aýtmak üçin bilen saz çalmak üçin dutarlar aýratyn. Sadanlar şonu aýyltaýy edip bilýär da. Bir aýdym aýtmak üçin, bir saz çalmak üçin dep. Şoň ýaly bir tar saz guruluny men ýa aýdyp geçsem ýaly şu dağdan ağacı bar. Dağdan ağacı ne men elimdäki hol ağacından. Bu holuň bir iň bir
gatysyndan. Holunam her hilek Köp ýaşan agaç bolmaly. hem köp ýaşamaly, hem sagdyn bolmaly. Şeýle şoň içinde kögülüp ýasalýan bolurlar. Hawa. Şoň içinde hiç şeýle bir reper ýeten ýer bolmalylar şoň. Şoň üçin şu näçe dıkıl bolsa, şoň agajy, näçe berk bolsa, näçe sagdyn bolsa, şonça da sesem şolar ýalak bir şerin bolýar, ýaňam kän bolýar da. Böyle, Cuma Muhtalip'inde sözümüzün edil şu taifinde illeşlemesinin aytmaňyza bir aýdym ýetireli, onun şu söködümüzün ýygyny ýene dowam edeli. Üçlükde aýdyp beräýin. Üçlükde aýdyp beräýin, aýdyp berjekler. Ýatla men bir aýdym bar. Erde urdanlar aýdylyp berilen aýdym. Hawa. Şol aýdym aýdyp beräýin. Bolýa başysyna. Gökten kara gün düşende akıllılar defleşende Bağlarda badım bişinde koşuvadım yatla beni Bağlarda badım bişinde koşuvadım yatla beni Sen gerek derdim bilere, sen gerek varsa gülere Seni demde tergüllere, koşuvadım yatla beni Seni demde tergüllere, koşuvadım yatla beni Sakadan çayların akanla asmana kıyay bakanda Bağlarda badım dişinde koşuvadım yatla beni Bağlarda badım dişinde koşuvadım yatla beni Sen gerek derdim bilere, sen gerek varsa güllere Seni demde tergüllere, koşuvadım yatla beni Seni demde tergüllere, koşuvadım yatla beni Bağlarda badım biçende yansıyanım yatla beni Sine demde tergüllere koşuvadım yatla beni Köp sağ olun, Cuma Muhtalip. Ýatla men diýip, gowy aýdymlaryň birini aýdyp berdiňiz. Cuma Muhtalip ende ýanky söködümüň ýygyny dowam edelän. Tarın 22 san perdesi var. Hawa. Şol perdelerin arasında yarım perde diýip, yarım ses berýän perdelerim var. Ana şol beýleki saat gurullardan tapagydy, esas tapagydy şol. Käbir sözüňde klawiş taýyr boldy, akordeonda da bar da yarım ses dogry dämi? Hawa. Şoň ýaly bunu da bar onu Bunda yarım ses var. Yarım ses nirde ulanylýar? Şol saady bir süjütmeli ýerlerine ulanylýar ol. Onu häzir çalyp görkezmesen onu dillen aýdyp bolmaýar da söz bilen. Bolýa bir kuplet çalyp görkezäň. Bir ýerde Halipamyz Gurt Ýakubow bir gaty bir hem fadanna hem bagşy bolanna. Destanç başy. Destançy bagşyň bir. Şoň bir ütüsk bir aýdymlar, hazlar bar da. Hawa. Şundan bir bölek çalyp beräýin. Hani?
köp sağ olun. Mehmet Alpini doğrudanım. Şun arasındaki şun o odonlan yani yerlerini şu at dinge şun üçlük kadar şun kaptan akordeon olsun dep boşdan edil ünfer bilip bolmak şu at yeködün çaldan böyle doğrudanım bir ütköş qowul yani ekenne. Indi juma koyun talip yani şu at şu tar rol hakkında bir gurunlar otuyorsun. Ben de şun tar rolünü dinge bizde derdim bunu köp doğunluk halklamada şu rol İthasaz rolun bir olup ulunulýa da. Şolarda çalınanda sesi bir olarda başgaça ses bolýar bir halipalar çalınna. Bizim bir öz milli sesimiz bolýarmy bir hili ütköş tapawdy bar da şolun tapawdlary nämeden ibarat bolýar. On tapawdy anlamda bizim özümizin bir milli bir aýratynlygymyz bardy. Awa. Aydınmazda, sağdımızda da var şol aýratynlyklar. Bizim bir giyim geçimimizde de var aýratynlyklar. Şoň üçin bizim aydymyz arada aýdylanna, bizim aydymyz, sağdymyz başga milletlerin täsir edende başgaça gelýär da. Näşe dutar sağdyr bolmaly. Öz aýratynlygymyz bar da. Şu dutar sağdyr bolmalyň ritmem başga da, şu dutar sağdyr bolmalyň. Çallanlar, şondan gaty bir ütdösü edip bir dinleýärler, daşary ýurtdan gelýän mehmanlar bar. Ekranja kirşip bolýan, näýlik owalar berip durdy. Bir tar sağdyr bolmalyň 11 tan kirşi bar. 11 kirşiniň hemmesini goýup düzmeli, sağlamaly, ondan sonra 11 kirşine de bir goýup ses berebilseň, şonu hakykatdan bir yürekden çıkıp yüreğe barary alarak ýagdaý döretip bolýar da. Şoň gene de bir aýratynlyk tarapy bar, bir sesiniň näme owadynyň ütgeşikligi. Şu ýanglananyň gaty uly ýang berýär da. Şoň ýüzüne çekilýän ham dälle bir malyň yüreğiniň daşynyň perdesi. Onuň käbiri sorag berýär da, bu näme şoň ýangy şular ýalarak bir gaty bir ýang berjiligi ukyp ulýar da. Onuň mene şeýlerek pikir edýänler öz pikirimi aýdýanlar. Sebebi şunu eline alyp çalanda da yüreğiň üstüne goýar. Ondan şu yürekden çykýan saz aydym yüreğe de barmaly diýerler. Doğru. Indi Cuma Mehmet Ali Paşa şuýda edi şu soragda ýene bir sorag ýüze çykýarda. Şuýda tar sadyr rolunda ruba, plektr sadyr rollaryny şol balygyň hamyny goýarlarym kadýa elemi? Şu ýüzüne gara her hileki hamlar goýup görýärler. Diňe tar sadyr roluna goýarlar, ýani perden yüreğiň daşynyň perdesi, diňe tar sadyr roluna. Balygyň kyn goýsaň bolmaýar, balygyň hamynlar. Balygyň hamynlardan goýup gördüler muňa. Ýöne ol bularsa ses çykarýar, owaz beren ok. Gel kirpiklen bilen darayın saçan, aylık geceleri kurban eyledim. Sen için, dine sen için. Asayın iflesen kaçan Tıllamını gül yakan sayılıdan Sen için Yağ yağşı bolup yağayan
Yel bolup payın otağın için Bağında bilbilim bulup hayırdan Sen için Dinle sen için Dinle sen için Diyelim yıldızları dağlar attı gelmedim. Neme oldu canım sana yigit günün almadım. Neme oldu canım sana yigit günün almadım. Aydan kuysedim seni, günden kuysedim seni. Ay maral canım maral, vallahi kuysedim seni. Ay maral canım maral. Sevdim seni. Sever yarım gel karşıma hiç kararım yok benim. Tez maralım seninle kovandarım yok benim. Tez maralım seninle kovandarım yok benim. Aydan kuysedim seni, günden kuysedim seni. Ay maral canım maral, vallahi sevdim seni. Ay maral canım maral, maral sevdim seni. Sen olmasan bağlarımın alması yok, nar yok. Sen olmasan dağlarımın arşası yok, kar yok. Sen olmasan dağlarımın arşası yok, kar yok. Aydan kuysedim seni, günden kuysedim seni. Ay maral canım maral, vallahi sevdim seni. Ay maral canım maral, maral sevdim seni. Ay maral canım maral, vallahi sevdim seni. Ay maral canım maral, maral sevdim seni. Biz sizin şahatlıklı günlerinizi, qımmatlı porsatlarınızı hasa baylaştırmak üçün hizmet edýäs. Biz sizin internetten sargan zatlarınızı hem qysga wagtda eltip berýäs. Sizin bize ananan her bir zatyňyz gözümizin görejýän ähmiýetlidir. Dünýäniň ýüzden gowrak ýurduny we ýurdumyzyň ähli künjegini sizin poçtaňyza iň qysga wagtda gowşurmak üçün çaparlarymyz gije günni zähmet çekýär. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty teyit we ynanda. Doğrudan bu aydımlar näçe aýtdyňça, näçe dinlediňçe şonça dinläsiň gelýär. Bir esasen ýa-ni biziň şu estrada ýolumyzda
bir öz iz goýup giden halipalar da ýanky Anneverdatdan halipe Özgel Tekaf, Alpa Nuriyat Toqap şolar estrada ýoluny ilkinji biziň bir şu üçlükde aýdyp başlap, onuň şu akordeon, ýanky döwrewap fazrolar çykyp başlandy. İlkinji şu estrada ýolunyň halipalaryň aýdymyny näçe diňleseň bir hili ýakymly bolýar. Indi Cuma Muhtalip şu dep fazrol hakynda da biraz gurun berän. Dep fazrol barada aýdylanlar şol tar diýlenne ýanyna depem barda. Awa. Şo islenip tar çalnanna ýanky dikkeşdiňe dowulnyk ýurtlarda da çalnanna da hukman ýanyna dep bardyr. Umuman Cuma Muhtalip şu hemme ýerde dep fazroly şol ritm saklap durýan esasy gerek fazrolaryň birim ka diýejeleme. Esasy şu bölüň berýän depde. Sebebi has ritmini hasan beýgeldi da. Beýgeldi, milli pedaldi, milli şoňa bagly köp da. Ana köp zatlar bagly. Muna iyi döwre seredende, iyi döwürde. Oşo bir ýerden bir gelaýende de ulu şol litavralar bolar. Litavralar bilen taýak. Litavralar bilen şonu aýan edipdirler. Hawa. Ya bir ýere ýürüşe gitsek bolanlaryny da şolar çalnypdyr. Näşe bir gaty bir sesem bir beýik da bolar. Hawa. Na dep fazor olam ne Oğançın elineki depe plastika çekilen. Näme şu plastika dilen sebebi şol deri çiğ çekilen bolýar da. Hawa. Şol çiğ çekse de sesi gidýär o. Şoň üçin plastika nirde çalanda da sen şu ýagynly ýerde çalanda da şoň sesi şo durşunda durýar da. Şoň üçin bir plastikadan çekilen deptaşy. Biz çağa da çıkıp başladım kadiyan. Onun miryak bolmam mümkün. Aýna dep diýip şoňa diýler-de. Bolmasa şu derin oda tutup bilad ýadlar da ýüzünçe diýip. Şol ýerde urda bir toýlarda da aýdym-aýdamlar depçiler hokman gidip şol depen gyzyryp geler. Odun ýa. Olama daşar soğurak ola dererom soğuya da. Tebe şon oda tutsoň çekil dartylýam kadiýa şeýlemi? Oda tutsoň dartylýar, ondan sesi ýitilenýär da. Şoň üçin dep sadur olan mara ol bir näçe derlerden çekilýär. Geçiňlerinden, sığırıň dersinden, şular ýaly balyň hamyndan şular ýaly zatlardan. Inne şu dep fazrolaryň bir näçe görnüşleri, ama ine şu üçlük fazrolaryň ýandy hökman şu depler ulanylýar da. Nagara bar, zerp bar, udaryn depler bir näçe görnüşleri bar. Indi üçlükde esasy şu ulanylýar, dogry dämi? Toýlarda, bayramçylyklarda bir aýdym aýdýar. Halk aýdymlaryny ýerine ýetirende nagara bolmaýar. Zerpem bolmaýar. Näşe aýna dep diýen depim aýbirek bolýar şol. Ham depem bolan bolýar. Şo sebebi näme üçin bolmaýar? Şolaryň şol sesi kakylýar. Ol başga hil ses berýär da olar. Goşulyş bilen okmaýar. Olar başga hil ses berýär. Ýöne şol toýlarda, bayramçylyklarda bir aýdym-aýdamyzda buň bolmaýan ýer emma. Bular ýaly depin bolmaýan ýeri olun gelişýän ýerler bar. Ol aýdymyň özüne baglylar. Yani bu şu ölenlere aýdymlar bolýar. Ýaşlar ýenlere tanzy edesi gelýän aýdymlar bar. Şolarda da artda bir nagara, zerp çalynda, bir hatam bir şagalanly aýdymly tanslar bolýar da. Hertiniň özüniň ýeri bar, hertiniň özüniň süýjüligi bar da. Şol aýdyma bagly ol. Dogry. Cuma Muhtalip onda näme şu wagt bir Guwanç Halipe bilen her ýeňiň aýtmaňyda, ileşlemede bir aýdym ýetireli, onu feködüm diýene dowam eder. ak yollardan idarin ot başında oturup küyüteyende didarım ot başında oturup küyüteyende didarım kuşlarına kar var yüreğimin bir darı var kuşlarına kar var
yüpek tar bar. Bu tarım büzük bolsa sende yüpek tar bar. Sensin asmanın ayıp, sensin yıldızlar tayip. Kirpiklerin ok bolsa kaşın çekilir yayıp. Sensin asmanın ayıp, sensin yıldızlar tayip. Kirpiklerin ok bolsa kaşın çekilir yayıp. Ne düzdün şirin zanap, beri gel döne döne. Fadım süygün açarı, men ışkımı duymağa. Fadım süygün açarı, men ışkımı duymağa. Kuşlarına kar bar, yüreğimin bir darı var. Kuşlarına kar bar, yüreğimin bir darı var. Bu tarım büzük bolsa sende yüpek tar bar. Bu tarım büzük bolsa sende yüpek tar bar. Kuşlarına kar bar, yüreğimin bir darı var. Kuşlarına kar bar, yüreğimin bir darı var. Bu tarım büzük bolsa sende yüpek tar bar. Bu tarım büzük bolsa sende yüpek tar bar. Sensin asmanın ayıp, sensin yıldızlar tayip. Kirpiklerin ok bolsa kaşın çekilir yayıp. Sensin asmanın ayıp, sensin yıldızlar tayip. Kirpiklerin ok bolsa kaşın çekilir yayıp. Kirpiklerin ok bolsa kaşın çekilir yayıp. Kirpiklerin ok bolsa kaşın çekilir yayıp. Canımdan şunkar kuşum vay kuşum ne canım kurban tede gelir Mevla'yı ne deyin ah Mevla'yı solula hey
malum وهي الغالم جانم قربان تادق للمولى نادين مولاي شلولا هي Danım bolayıp telmırıp malı vahir halım Başım kurban tedigelir mevlayına deyim Şimam Qoyum Talip Paşa aydım otururken toylarda, bayramçılıklarda, yani şu yerlerde aydım otururken sadandalar bilen misal üçün bir toyu bir özüň baran bolsaň, tarıň bilen, dip sadrolluň bilen akordeon sadrol näme tanış sadanda bolsa, öňtek gabatlaşyp çalyşyp görmedik bolsaň, türgönleşik geçmän edip bolýam şonu. Şoň üçin Anamrat şu yanındaky sadandalar var. Awa. Şulary Nire gitsen goýmaly. Sen şulary goýýarsyn diýen nokta. Ýani kynçylyklar bolmady ýaly. Awa. Ýöne oňam bir öz uğurba. He. Şol her hilek ýagdaý bolup bilýär. Sadandan bolmadygy mümkin, bir iş çykmagy mümkin. Tamam. Ýöndi bolmada käbir toyu bir şu toyu men aydım aydaýyn diýen bar ama onda misal üçin o Jumam Muhammedaga gelip gel bir aydım aýdyp berdine diýip bir tarda aýdyp oturan misal üçin bir başga tarda aýdyp oturan oglanyň biri halipa gel tar men öz taryny berip men aýdyp berdine diýdi. Ýok diýip bolmady dogry. Onu bir saat guralama dama ýanynda. Men özümde bolup geçýän aýdyp beräýin. He. Şu ýanky bolan ýagdaýynda elinde tar saat guralaň bolsa şol saat guralaň bana gaty uly mümkinçilikler berýär. Şol taryny çalyp ilk bilen özüň öz aydymy özüň kowala bilsen. Aýtsak aýdymyny çaljak salyny özüň o çalýan da bilýän da. Awa. Ondan ýanyndaky akordeonçyň, depçiň, haýsy bir sadanna bolanlar da olary şonu görkezmäne mümkinçilikler bar da. Şu ýani tar saat guralaň aýratyn bir mümkinçiligi näme? Şo barada. Şu nirede durmaly, nirede tägenmeli, nirede ýokary galmaly, hereketlen bilen bir ümläp düşündirýän ýerleňem bar da. He. Arasynda Aýdym gidip durkan ümläp düşündirmeli ýerleňem bar. Azık pesermeli diýen ýerleňi düşündi. Şol ol sadandalar ol öwrenipdirler da olatlara bar. Kim bagajan bolanyny gözüňden düşün dur peselmeli ýerini. Köpüse şonu düşünýär. Şartlandyrmaly ýerini, haýallamaly. Ondan oşu elimdäki saat guralaňam gaty uly kömegi bar da. Halipa sadandalar bolanyny aýtmagam gerekkäl. Ene taryny alyp edýän bolan Ýa-da o amal tutlar ýa. näme çaljaňyz o wagtdan bilýändir.
güzey ağlar Gülüyemi verin bağlar illere Soğulur cennet çeley bulmaz Soğulur cennet çeley bulmaz Gülüyemi verin bağlar illere Soğulur cennet çeley bulmaz Soğulur cennet çeley bulmaz Köp sağ olun. Ayıp beren aydım o şuyunda orada. Näçe dinleden dinläp oturmalar. Bir gow aydımlar hemmete. Inne tökötleşigimiň şu ýerinde gonja bizini bir estrada taýyr rolunu bir gow aydımlar ýerine ýetirip berdiňiz däne. Men ýürüýte dutar mal geldim dutar taýyr rolunu. Bir bilýän şu dutaryň ýanynda taýyny çalyp berdim. Gow şu ana berdatdan Halipaň aydımlarynyň aýtýanyny men taýyny çalyp berýän eger mümkin bolsa şu bir kısan şu dutarın yanında da aydım ayıp berdiňiz de şu bir awa depçi bilen ýeriňizde çalyşyp şu aýda eger mümkin bolsa ayıp berä. Başyna Murat. Şu ýaşlamyzda şu üçlük saz urallarynda ýerine ýetiretdi. Halipa özüm akordeon saz uralını çalýardym. Şu ýadır şu üçlük saz uralynda sizem dutarda goşulsaňyz anny berdi Halipaň gözledim sen diýip ilk aýdan aýdymlarynyň birini şu mat ýerine ýetirip bereýin. Bolýa başyna. Ay güneş nurun saçınma bahar gülleri açanma sayrap kuşlar kuşanma gülüm gözledim seni sayrap kuşlar kuşanma gülüm gözledim seni Ay baktım gene dağlara Der çemenli bağlara Ellelem karamağa Deyip iladım seni Ellelem karamağa Deyip iladım seni Yollardan uzak ihlerden Gülelekli kollardan Canam gözledim seni Gülelekli kollardan Canam gözledim seni Ay yürek ağlar gün güller Yarım gider memenden Kara gözler içinden Saylap özledim seni Kara gözler içinden Saylap özledim seni Gülelekli kollardan Canım gözledim seni Kara gözler içinden Saylap özledim seni Özledim seni Köp sağ ol. Gonja. Bir doğrudan Cemil Talipem gowa göre hem dutaram boşulsa onun yani tar hem şu canı saz rollary da. Ödem ustaatlar çalsa, hazam gogoşulýar da. Bir gogol. Inni gonja yine bir haýys ederler. Semen diňe dutarda bir dep saz roll moşman hiç bir saz roll goşman diňe dutar bilen men bir oňordugymdan başardymdan çalyp bereýin zadyny. Şol Mukamın Firkine filminde Döwranyň aýdymma? Dagarman dep. Dagarman, tawa. Başyna. Eger mümkin bolsa şol aýdymy ileslemni aýdyp beräýli. Başyna. Bale.
Sabah sabah çıkmıyor. Perim gülkeşte zülfün perişan olsa yelden ayıptır yan. Et bir yanı rakibin tağına söyleri, bir yanı ulusu ilden ayıptır, ilden ayıptır. Sevdim girip seni yar bir elvan dona korkala yüzüne yar karşılayı konuyor. Et karkıldaşıp kalır ürküşüp sona nege su çaykan suyu gölden ayıptır, gölden ayıptır. Seherler sürdüm yar çıksan seyrana korkarım aşıklara yar oduna yanıyor. Et bir cevap zülfüne delirme şana bir tarih dilse kuldan ayıptır, kuldan ayıptır. Et bir cevap zülfüne yar delirme şana bir tarih dilse kuldan ayıptır, kuldan ayıptır. Köp sağ olun. Ayıp veren aydım için. Umuman bir Kuvanca, Osman Muhammed'a, bir hoca sizin bir gelip çalıp veren sağlığınız için, bir sizin qoğu ayıp veren aydımlarınız için, qıdıqlı söhbetleşikleriniz için size köp sağ olsun aydiyan. Bundan meylem işinizde uloqan üstünlük, maşgalanızda avadançılık, rovaşlık yerinde sizin hemmeňizde rovaşlık arzu ediyen. Sağ olun. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize köp sağ bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiň ähli diýen işleri diňe oňuna bolsun. Menim şu pursatdan peýdalanyp hormatly arkadamyzyň türkmen halky üçin edýän aladary üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işlerinde elmydam rowaşlyk bolsun. Ekranleşler, size yeni bir yola elem oluklarını arzu ediyaz. Bir karar devletimizdin bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin janynyň sag ömrüniň uzak tutýan, ähli tutumly işleriniň rowaja almagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gedek sany geçirip gutarýas. Hoş sag bolun, toýlarda diýdarlaşar.